Hindi film Tapşan Oğunlar 1. bölüm. Hüye, hüyünok, hüye, hüyünok, hüye, hüyünok. Yok, men Nandini sen söyyen, sen üçün Mumbai'dan dağlar aşık geldim. Vay, Maharaja gelipdir. Sen üçün Nandini. Sevgimizin, pek sevgimizin başlan yeri Nandini. Saklan! Nandini'ni men söyyen. O ne hili ol ya, o ne hili ol ya. Yaş Chopra, seni çağkamam yigren gördüm. Yadığı düşemi. Men birinci klasta kalam alıp bercek deyip izine bermedin. Why you smiling? Saklanın, saklanın, saklanın. Men kıydımı, kayseniz güçlü olsanız alarsanız. Ha, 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 ha. Hay oynatkular. Sizin ikiniz doğuna süttüş. Bu ne mi dedin oğlu? Bu ne mi dedin oğlu? Hindi film Tapşan Oğunlar 2. bölüm. Bu ne hili ol ya? Raja Sakhi. Men bu zatlar duyyadım. Mana men destigini bilyadım. Yaş Chopra'ng men jigimdigini yüreğim sızyadı. Bu ne hili ol ya? Vay doğunum. Jigim. Tamased onu etjem. Mumbai'ye gidip Pamador Alman'a gidenle seni avtobusla yitirdi. Men şolun ver ölümsün öttüm. Yaş jigim. Doğanım. Doğanım. Sataş verdiydim. Yaşçıyım. Sen koynandığını bilen bağıtlı ol. Men doğanın hormatına öz sevgim Nandini'den geçiyen. Ben gidecek beni saklamak yolum Mumbai'ye. Saklan. İn olmağına, doğunluğumuzun hatırasına telefon numarını koyup git. Çıkayım can. Belli, yönü paka minussudur. Açılan son canlaşarız. Maharaja ağam, eline plokların. İkimizin doğunluğumuzu öngdönün bilyedim. Sebebi, senin kan tokan ısırık ediyen, benim kan tokan ısırık ediyen. Yasin! Nandinam sizin kıyıcığınız ol ya. Kakam pahir ulalongda mana doktor ollidi. Ecemem malum. Ava sen olun haysız olup gördün. Hiç sen olamak sen ganda pastonik kolpön şu an. Türk'e işsemene gitmekem, Türk'e baramda arzuum. İçime
Türk'e baramsoň Türk'däki hakykat. Şu da sana gıydın vermeye. Awwalayam şol İneyim bir sapattan näle o gıydı bir goza atma. gıydın oraydan. Bah, ineyim başka da gıydı barmy mı? Yoam, birja gıydı. Bah, onun penalca. Haydi yani yok. Neme? Ha bak haram ara bağlar mı? Olam ara bağlar yollarına duzaklardalar etçek ber görjek gorgolar sana gıydın vermem kim bolo? Ha gıydın berer ýalardan ana üstüňe böker ýalardan ana üstüňe böküp durar özü getirip gider. Sen gönadır şundan çykýan gün özü bile urlaşmana gidýän. İjem bitse olmazmay, mana özüm bitmänmay. Yok sen özüň urlaş. Özüň gitdi özüň urlaşdy. Urlaşar. Men özüm oňaryan berden häzir. Balyam sen kardeşim. Bir zamandany. Ana muskus. Ozat. Ifiko Şwetsarsk toky. Baha tamamatly. Öňümizde dünýä çempionatlary Şwetsariýa bala edersiň futbol. Şundan bizde bir Aşgabat marketde değerler var. Aňarda Dilyonda değerler var. Bir sen şundan tepinip görneyim. Muna malmay hukman. Alsaň näme özüň owa. Gıyıt halar duqda menen 5 bant bolsun başyndan reklamatyny işleýän gelen klientlere. Goýda bahadan matly alyber. Balyam salça bolam. Goşmarladyň kapyň önüne kömekçiň olşandan. Geldin mi? Öýde de ýeködüm. Gel gürleşür tam arasy oturdum. Gel. Gel ani. Yankı palçı gamız täsir edipdir. Gıydı oğursun nidimi? Hakası oğur başladımay. Hiç iyili gıyıt bilen urlaşık görmedik dostum. Dostsan? O dost. O täze gıyıt tapdın ha? Owa. Oz jorasy yok mu canat? Şuň altyda görüşmeli. Ola, Şoňa canat. jaňatyk guraýarna. Salam can. Jorasyn doğru Bale bale. Bugün kwagty bilýänsiň ha? Ay wagtym doğru mu jorasy? Nemelay goja dostum ma da bir garaşaýok. Goja dostum ma da araýyn bir ýanyňa joraň alyp gaýtyp bolmazmy joraň wadra? Jora. Ba diýär. Bak gel. Kemi näme? Çeşigirek. Çiş. Diýan ýok o gelsin. Gelsin. Diýan ýok gelsin. Gözü çaşy. Ay. Göz ýakynrak. Diýan ýok. Gelsin. Kellesi goşardy. Kellesi goşaraktır da kebek kızar milýana. Diýan ýok gelsin. Gelsin. Kelle 99. Kelle 99. Ay diýip keldi bolýa alyp gaýtdy ýo. Gelsin. 3 ay Russiýa gidip eli boş gelen oğlu. Здравствуйте, папа! Очень хорошая погода, город Мари. O men oğlum may. Murat. Sen may oy. Да, папа, и сын Мурат. Samsak ayra saçın o. İl gün näme diýsen utanan okmu? O da şeýdip göreni amay. Bey Allah can. Men ýaşkam näme günä etdim kämay. Ýaşkam he goňşularyň almasyny uğurladım. Ay ýok ondan awal mellen. Gully gelnejeň. Çoğunu uğurladım. Ay ýok. Ondan bolmelle. Autobusda bir orta ýaly yer bermedim. Şoldan mı karay? Yok ondan bolmelle. Ben Mumursta bulluğa edip geldim. Düşündün mü? Ben gelemde şol ýaly bolmady mı sen ýaly? Abisli geldim gelemde abisli şuwçy duruşuma geldim. O saçın näme o? Папа, ты колхозник и городской. Hey samsyk. Ol Mehmet kakam ýaşgurlukdan gelende sen ýaly bol. Samsyk sırak geldi. Ol öýün tapana wa ho. Senem şol ýaly.
Dur geç matkara olmakan geç saltırağı. Что-то погода, что-то не то, и аллергия есть. Papa, что-то погода, что-то не то. Аллергия есть, да? Pehey develin. Bana yok kol. Karyaçı! Näme Murat iskan bolýan gaý, näme boldy? Ağam bir ki çekide mi gönüldük mi täze bolan gölümi garym atymja bir ýakymda jaýdyňma. Bir ýuwunyp bolanok bagym ho. Oho, kir maşynym dewully ho, bir hepde döne şol isklem geyip börün. Ay canım ağam o bir dokucuklar tepini ayarlar ağam. Sepinýän ol çäge suwuyan ýaly, sepinýän öýden çykýana. Ýok ýamaýsy. Men sana Aşgabat marketde muskus dokularyny gorkajak. Aha. 40 saatym garanti üstünde durjak. Olay bakadam ama. Ýördük çıgar. Anagam diýen ýerim şuday. Goýsan ay, şu dokular ha. Wa. Be. Hani ýysyny görelem. Ama Hani? görýän. Wat gowlay goý? Haçanna dostun seni Türk'e çağıranna. Alo? Ha, dost ulan gowmaň ýagdaýlar. Oho, salamu alaikum. Ay dost Türk'e gittiň de gallyň etdiň la ho. Ay gallyk ýoşu dost. Näme diýäň bu günler? Ay bu trend yolla dost. Şu trend yollan güýmem çykýar. Ey, trend ýoluň başly bolluňmy? Yok. Başlyga däl ýör nesip bolsa bara bir ýakynynda başlygam bolýan. Ey, 10 ýyl galan bolsaň meni min çalsana. Bolly dost şan gel. Ey, barýan. Öňden çykarsın ha. Mesele de arkayın jaňet dost. Telefonum açyk 7/24 arkayın jaňet dost. Bolly men barýan onu baryp jaň ederin. Daway. Gel arkayın. Senden başka hiçbir ýokmy? Bir de 5 tane maşyn garaşyp duraram. Bay bolan. Han men oraya kojaň etip göreyim. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Bak. Ne elüçük berýän? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Elüçük berýän. İçim yanar. Selamünaleyküm abi. Selam. Abi sende Salih numarası var mı? Hangi Salih? Sırlar dünyasında iş bulup veriyor Salih numarası lazım bana. Yok. İçim yanar. Olmaya değer selamünaleyküm. Tamam işte ne oynayan İşleýär. Ben saçmy güdüm oňartdyma şu wat. Şu var lan ne kadar mı? Hawa? Am sen bana bak kurlanmaya arkan şu yenken Vay. güdüm. Yüdüm ho. Oňarmandyrlarmy? Oňarmandylar. Ay bana derek başka bir oňaran olar meselem göreýin ani. Ben gör kayda tam. Hani agayet ýaly çykdym bolyn wara. Bir oglan çykdy ondan ýaly. Yüdümi saçmy oňardyp çykdym da. On soňlara bana görüp sülük edip bara hiç elem oňarmandyr diýen bolýar. Ýeň sen öle yüdüň bir diýe. O soň gaharma gelip şu aten ýanynda dyrnam oňardy otýarna men. Yok, ola sana görüp gelip sen odanyňa içýän waýtýandyr. Şolay, ana. Hawa, biziň diýip gözellik salonymyzda manikür, pedikür, diňe aýal gyzlar üçin, erkekler üçin emekkäs, çistka, bakym, araççylyk, gaş alma, yüz alma, kirpik, ondan soň masaj hyzmatlarymyzdan bar. Ondan soň kalıcı makyaj, meselem permanentli makyaj. Gaşyň dökülýär, ýenetýär, gaş, kıl tekniği, dodak, renklendirme, hemme da çoratlar bar. Öyle hemme gatlaňyz bar eken asidiň. Vay, oňodan çeti we moňordyňyz. İlk gözellik salonyňyz gatyp eken sidiň. Ben günde onasa gelip durar.
Yerini tuğli. Kakam sana näme diýdi? Kakam sana da var o taylan pon arasıra diýdi. Kakam gider men hojayn. Baray gumung çak diýişiň aýdy. Kängürlüme de var kakam diýen zatlar nessen o. Eger gelse bar bir giden zat diýe sanadyr. Wapşe de var kakam wulti bit nakde moy kaýy gudursana sen. Näme dawa edip dursunuz İki bolup ısnatlar. Bir awad oglan olan olsaňyz bara, ol goňşuň ogly ýaly kakaňyza maşina alyp bererdiniz. Isnatlar. Maşina alyp beren olsaňyz biriňi-de ýöňüne mindirerdim, biriňi de ýedine mindirip aýlardım. Kakam wapsede maşina ýöňüne men minjagay. Şoň sen minen oy men minýän. Kim işlere men edýän görersiň öňünde men oturýan şoň. Men oturýan Nämeseň men minýän şoň. Wapsede maşina öňüne geçen minýär. Düşey maşinden. Maşin sılýaňyz ýapmapsyňyz. Alo, ağam taksi çağırdın mı? Hava çağırdım. Geldim de. Geldin mi? 4-nji etaja çykaýdy os. Keypine ağam goçuluk mu? Atam sonra verme çıksana çaltırak. Böyle. Ağam gelendirin nene. Üyde adam var bağım. Babam. Geldin mi ayam sen? Ağam gün cayına geçaydı. Güncayda ne emma? Şu caydan bu mağa var da ağam şunu kıyın görmesen hacattan alıp beray ağam. Getirdim ağam. Tavla mıydı da adam yoktu la. Muratcan. Sana ovada rahar bilen oktiyalarla şeylerini dost. Kim diýersin? Yalan. Näme yalan? Diýip bilmeýän yalan. Wapşeýde dost fara sen traktor diýsene. Wadus, Hiyar diý hani. ýaşyl banan, Pomodor diý. gystamat, Sygyr diý. göleňeneti, Köprü diý. aýapyl, 44 diý. 39 goşmak 5 şöyle. 4 çay bir ayvan diý dost. 2 tam hem eyvan öyle. Bah. Dost şam sana ovada var şeyle gep burunlar. Wala merzen bilen sen araňyzda müşmesi badi köşýärdi. Miýa. Rakapty bilen o gina o. Ağam şu telegramdak ýokardak lampan çaşmalymy? Şon çaşma neme? Adamga näse alýan dost? Ağam şuňa bara minenme 50 manat düşenme 50 mandal ýanam. Şeydem 200 manat dolýar. Hawa. Teres şu lampan takla. Men nagam 50 manat var. Men gidişiniň bahasyny bereýin. Ondan sen Hasan düşetiň gelse düşäýätden bolýar men diňe gidişiniň bahaty barlar.